Şu köprek, şu internet ulgama barada, Türkmenistan içindeki ilk internet ulgama barada göründüleşik etsek, pikir alışıp berişsek birbirimize. Yani şu Türkiye'de yürüyen Türkmen halkı yani memnun mu? Hazırki internet durumundan. Aleyküm selam, yaxşımı özün kömbe. Azatlığı bir sonraki tema koyalı. Hazırki mühüm hem durmuşumuzda gerek olan zat şu internet meselesine çözüm tapmak. Şöyle ne edip düzeltip bolya. Yani Kore'ye alıp olman, Южный Kore'ye alıp olman, yani başka yurtlar, normal bir yurtlar yalı interneti ne edip düzeltip bolya. Şu zatlar hakkında fikir alışıp verirsek. Şu bizim için, her bir Türkmen için mühüm bir tema. Kervan geldi ha. Gogurun edele. Tezeliklerden zaten. Aleyküm selam Doğan. Hoş geldiniz yayına. Näme üçün iň ullakan soraw da, näme üçün Türkmenistanyň içindeki maşgalarymyz bilen, garyndaşlarymyz bilen, çagalarymyz bilen gürleşip bilemizok. Näme üçün internet derejesi munçaly pes? Iň uly sorawlardan biri-de şu. Her bir watandaşyň şu problema üçün näme çözüm orta atyp biler? Tazalyk, tazalyk köpden. Aleyküm salam. Barys. Ýaýny paýlaşaly da onlar. Iň soňunda gara. Şu. Sağ ol. Bir şey olmaz Doğan. Ben hemişe şunu ýaly üşep ýören. Näme? Doğanla iň soňunda näme teze Türkmenistan diýip ýazyp efir açypdym da. Şöyle Türkmenistan bolany ýaşamam. Bolýan bolsa sen ýaşa berki öňe Türkmenistanda. Meniňe ýaşasym gelýär ýogam Türkmenistanda. Men men teze Türkmenistanda ýaşasym gelýär. Kul bolup ýaşamak islämok. Özgür bir ýurtda ýaşamak isleýän. Geçer şahan. En sonunda var ya şu ekrana çıkıp başkalarının derejesine düşmeyin diyen de şöyle bir sögünesim var da şu internetleri kesit kıskıtlayan anarda yurdun içindeki halkımızı köseyen şu haramzadalara şöyle bir sögünesim geliyor da yöne birinciden bunu özüme geliştirmeyen ikinciden köp adamın derejesine düşmeyin diyen bulçuluk yöne berde işlesem hakkım alıyor. Türkmenistan'ın içinde işlep yani hazırki genelçi toparın kulu delme.
Onların cebini doldurmayan, özcüğünü doldurayan berde işlep. Berde işlep maşgalama eklep biliyorum. Gel Ersarıoğlu. Gel yayında gepleşelim bu zatlara. Aleykümselam muallim. Hoş geldin. Sağ olun muallim. Şu bir bolup geçen vaka barada biz kaça gurrun verecek. Bunu genişleyin. Nasip olsa ertir ya da bir gün Havar kanalımızda ya da Halkın Sesi YouTube kanalımızda çıkar. Hazır şu 12'sinde giden vatandaşlardan çalışma izni bolan adamları da hemmesinde deport koyupturlar. Aleykümselam Alparslan. Ya gelin yayına berden yaz oturmayın gep gürleşele yüz yüze de. Yani berde o sinyalı cahillerin nemesini hatına okap asmaya da teslim gelmeye. Bunlar bir diğer yerine sıra tutar. Bazı yerler. Yurduda hiç kim nastrenyası yok hem ruhtan düşük dedi. Hakikaten hem şondak yani ruhlu olar yani bir dememiz yok. Evet. Bir sevimiz yok. Bu yine şunyalı kebirler yalı adamlar var da. Şu diyecek olan sözü belli de yurdumuz kovu hem mezat gülalar güllük yine neme deyip özünü aldap gören samsıklar var da. Selamünaleyküm. Aleyküm selam başta. Hoş geldin ona. Ben de geçeceğim. Ben her gün o nesmeden gelen bir alt soruyu oturuyor şu an geçelim de. Doğru doğru. Doğru doğru. Ya gelen o nesmeden. Ya da mikrofon yap koyun nedir? Evet. Hiç tapo yok. Şurada yazıyorlar ya. Salamu aleyküm. Aleyküm selam Ben da. Umut Kovmi. Doğru doğru. Özün elde hoş geldin. Ona şükür de. Mütçen Doğan Türkmen halkının internet Türkmen halkının meselesine değinip geçelim de sonra şu yankı havara aydıp geçelim. Dedim. internet beni hem adı bilvet yerler. Yurttaşın haber almasınlar. Bir ağız birikmesinler. Ağın düşüncesi üsmesin. Akıl fikir vermesinler deyip talep etmesinler deyip bilvet yerler. Görüp görüp diyer. Bilip ne diye. Görüp görüp diyer de üstüne daha aşağısın yerde. Kara bulut diyer. Kara bulut geliyor üstüme de. Bunu Hı. Türkmen'in öyle hakkını öyle talep etmedi. Başka içeriden gelip kömürcek yok. Dini öldüm. O hatta Yok dini şurada halkımız maşgalası bilen kurdaş bilen noktada var. Maşgalası çağaları bilen doğru, enatası doğru. bilen keselinden, dirisinden, ölüsünden havaral bilen nokta. Şuna da razı yaşlılar. Şuna da razı da. Şoňa Yok jahylet çok makine elinden hiç zat gelmeyen bolsa bunu bir dile getir de. On çallan bir korkak olmadı. Hele o. korkmak değil, bahana ol.
korkmak bahane diýerler. İlk seni git, soň Yok meni yok der. doğan. Gerçekten hakikatten hem korkak. İlk seni Hakikaten bak, hem soň korkak. meni bak. Ýok, Öz korkma. kelegesinden hem korkyalar şu siyaset diýsen de. Bilme. Kork ya o. Ya to ene saňa maňa seni ya saňa maňa güýj etýär bulan. Ne? İnce tekile geçikçe gönü hakkını talep etmeyen olsa durun yeri. Düşüncesi yeten nokta. Ağın düşüncesi yeten nokta. Ne o sen cinayet işlemeyen sen o senin doğal hakkın. Yani sen oyuna Ha, Wi-Fi çektiren bolsan her ayın onun tölegini töleyen bolsan şonun yani neçe o. megapiksel işleyenliğine onlar cevap vermeli. Talep etmeli. İşlemezsen sen Talep gidip etmeli hakkını o. soramalı şundan. Sen Doğru boşu diyen. boşuna Doğru pul diyen. vermeli de o işlemeyen Wi-Fi'ye de Ya o. Doğru diyen. ya sökmeden var ya, Biri ön köp cepine kakarım yeledi de hazır oldu ya. Hakikaten hem ha o. nalaca değil. Ha o. Züvvet değil. Hakaret oldu. Hakiki ötün onun bitirin ölçene zevkti. Ben şu şeyden hakikaten de ya o fikirli gelemem. Para. Doğan sesin hayali yele yamanı. İştilen o. Bazatları umut bilmediğlerde halk uyanmasın. Halk verden yaşlanma kimi ya da akıl fikir verip oyunlaracak oluyor da düşündürecek oluyor. Şunu izleyen ok. Madama gulu olup görmüyorni yani otlap bir mahalleye ana şunu etmeni izleyen. Bunu demir karaya ol edecek oluyorlar. Başka da yok. Hmm. Ya Maksatları demir karaya etmek. şu uruş olup duran yurtlarda da internet var da. Şu Ukrayna olsun, Afganistan olsun, Suriye olsun. Hatta şu Afrika'da da elinde telefon almana gücü yeten adam bolsa şolar hem internete girip biliyor da. Oo. Bilme. O Hem Türkmenistan Afrika'da bilme yaşar. diyorlar. O Orta Asya'da yaşıyor. Bana bilme diyorlar. Bilirsin onu halvediyen yok da. Halvediyen yok soruyan yok. Korona bolya bunlar diye. Gerek kaleken ne? Berdaklarım cahil. Aslan ok cahillikten. Günün başta olya deyip böyle berdaklar. Ertek gününü gözünü getiren ok orada. Bir de berdi işlep yapıyoruz. Berdi sigorta yok bir de. Pense yok. Bana sonra Türk sana pense verir hocam. Şunu gözünü getirmeliler. Ayak bana son her icim kalkın pensiyeti var mı? Şolu özümlüğü görüyor. Bana mehtaç değil. Beni özü çağırın bekleyen. Yani ben şunun derecesine varsam neyle olmalı? Ülünçem işlemeli. Ülünçem özüm işleyecek oldum. Çağırın bana nanır ödeyecek mi? Verir. Sen özülü öldür ya seyretmeliler. Seyretmeye de İşte oğlum. de Ali, iyi akşamlar. Neme etmeli. Sen aytdın, ben aydıp geçtim ya Doğan. Sen gün hiç olmasa, hiçbir çaresini tapmasan, yurdun içinde gidip neme için işlep bilen ok deyip soramak Oo. bir cinayet değil. O senin doğal hakkın, Türkler aydır ya, doğal hakkın pulunu öden son şunun karşılığında sen internetin Go işlemesini talep edip biliyorsun da. Eğer şunu becermeseler, hiç olmasa sen TikTok'ta mı olur, yani YouTube'da mı olur, nerede olsa da gündeme getirdi bunu. Hiç olmasa ay ne için işleyen ok değil. Ne için? Sonra gör. Seni goldayan ne adam böyle. Bu yağdayda ne Türkmenlerimiz var. Onlar senin bilen birlik kolye. Yine az birlik. Onluklar şunyalı işlerden başlayan ya. Gündeme getirip. Ödöğünden duruyor zaten. Pikirin bir Tamam. olsa ödöğünden duruyor. Onluk, özgürlük. Ne? Bizim halkımız neyemeden korkmalı, neyemeden korkmalı, ana şunu bilen ok. Korkmalı neyemeden. Adam öldürsen, oğurlu etsen, tirek satsan, hili zorlasan korkmalı. Ol hakkın soramak, hakkın talep etmek, korkmalı. Lan o ta özüngü mertlik, cesaret görüyor oğlum. Sen yem hay, hükümet işgalinden olup hakkını doğru talep edip bilsen, senden şöyle kork ya. Ben özüm şöyle biliyordum, angarda kalmam. Soruyadım, diyordum bunu, minden çekiniyediler. Ne gayları saklayadı maşinini misal için. Naşin etmeyken saklaya olun. Duruyor yani maşinine düşemok geliyor. Para bak aklından çıkarıp veriyen. Ya hareketinden duyuyor olur. Hareketinden. Ya bunlar bir yere kendini idini veriyor.
Şoğa düşüp yapar ikille salamlaşıp ağamcan umut gumu diýdi der. O zaman bahar tapýar ol. Baharan kan Evet. apteçkan aç diye, nomerun şu bozulupdur diye, hap olupdur diye bahan tapýar olar. Şoňa bahan meni maşyn hap bolany da ýazdyrmak tapdym ben. Men ya owada ýaşan edim men. Men owada ýaşaýan, owa mahsat tapýar. Gum bolýar da maşynda gara maşyn men gum bolýar. Hap olupdur ýazjak bile şaşyň goý. Men owadan çykyp geldim diýenler. Çıkkadan yuwurmaly. Evet sen 2 gün yuwuyan maşynyny. Sen öz maşynda tozanlar. Öz maşyna ak maşynna bildiren ok. Ilim bilen ýükäp görkezýän özüni. Hep tozanjy. Menki de görnýär, senki de görnän ok. Sen ýugdurmansyň ha. Asfalt çekip bir Ya. owamy. Tozan normal çykýaşdyn ýa. Odan ýanky özüni saňa ýem siledi şütke. Saňa adamyň siledi şütke güldüňden gorkaýsyň. Bir kere gawat gelip bir saatlan talep edýän hakyň bolan 3-nji adam seni taklanan ok. Gay, olar bir-birini okman, olar razvodda bir-birini adişýär. Plan maşyn iççiligi diýe, ya plan maşyn dokumenti ýok, ya plan maşyn ýaman zakon sürýär, gowy sürýär, kanun bilýär, talep edýär diýip aýdýar bir-birini onuň seni orada taklanan oklar. Nikkerekler. Ya seni men taklanan ok diýip naşyn etsen taklýar, dogry gyzylýşdyň öňe kipini sen dokument aramak üçin taklanan oklar. Ya şoňa özüm gördüm men onu. Dokument içinde kaýan. Men talep edýär diýär. Doğru. Sen hakyny talep etmän özüň gowramany başarmaly. Şu daýda muallim ýazyp geçipdir. Biz tutsak däl hak hukukumuzy yerli ýerden talap etmeli diýär. Hakkı Ana her yerden, her yerden. ne- Diňe 2-3 adamyň eline seredip, yok bize lider gerek, yok bize o gerek, bu gerek Yok. diýip oturmaly däl. Lider halk. Ya şu Liderin özüge lider ben var ya, ýetler. bir zat diýenden, men şu Türkmen halkyny bütün ulla bedeni ýaly görýände, insanyň bedeni ýaly. Ya bu parçalanıp gidiyor da gittikçe. Ha o doğru aýdýan. Şo bolmaly. Şu parça da. O soň neme? Assalamu alaykum. Ne etmeli ýa-da? Aeroportda geçen aýmy hasan ýygyny bir aýry uçak goýdular, onu näşok. Şo näme goýdular? Aeroportda halk üýtdi, goh etdi, galmagal etdi. Umumyna çykdylar, talep etdiler. Ana görýärmi? Şolay gow çykdy. Uçak goýdular. Daşy bizden gorkýarlar, halkdan gorkýarlar. Şoň şun etdiler. Ýene halk terpikdirdiler ýa-da ýene ýol ýapyldy. Her ýene ýapyk. Ýene talep etseň, ýene şu hareketde gaýtylada ýene çykýar. Biz agdaly bolýar, halkdan gorkmanjy göräýdinmi? Biz şu agdaly ondan peýdalanýar bular. Ha o. Senden gorkman gördün, o sen halk bolmasa sen kim? Sen minister boldun, prezident bol, padşah boldun, halksa sen kim? Hiç kim ha, sen halk bilen padşah, halk bilen minister ýa. Halk bilen şolar bolýar. O biziň Maryň belen tadarna araja näme lotereýa barda dawa bolanna. Baterat gorkupdylar o. Oýdyna görmediler da o zoraň pulunu alyp ýylar botylar da hannöýde. Halk bella janyarakda ýyl dowam etmeliler, galdyrmalylar, bu dolmalylar. Artaramaly, lübonatdan artaramaly. Bu bir adam ben şunu un payla uğradılar şonu da neyim şimdi şunu bir elden paylayanızda yine iyi yani yükümlü değerli deyip daha kansa gitmeli de kansa. Talep etmeli yerini bilen ok. Halk bir fiil yarda fiil yani. Ol hükümet işlerlere mana ol fiil mekten çöp bir yarlattır. Fiil süpürektendir halk diyenler. Ağır bir olan onu. Selamünaleyküm oğlum. Selam olsun. Bahtiyar Doğan. Buyur. Ayrıca zaten hemesi doğru da yengil değil de. Kimden talep etmeli? Ya, Neye talep etmeli? yani Doğru sözünü içinden geçeni öldü bile de. Ha, bir yerden başlamalı da, bir yerden başlamalı da. Karan Bahtiyar.
şundaki zat var da gençlerini seyredip görsen yurdun içine en köp men çağalar seyredýände yani köp gürleşen karndaş olsa hemmesi bilen gürleşen en köp hem öz maşgalan bilen gürleşen de ya näçeli pul uğradı ver näçeli pul uğradı ver ýöne gözünde bir neme bir gowy bir duygu görüp bolmaýa yani karnı doktor tamam ona da Ha. eyvallah karnı doktor ýöne de bir zady kemde biz mecbur olduk ha yurt dışında işlemene çağalarımız bakmana ama ayrı biz onlardan indem Ay, geldiler İmo'da bile hatta Ay. gepleşip olmadı da İmo'da hem gepleşip olmaya Ha. Doğru aýdýan. Azyny hakykat da. Azyny hakykat. Arap nadiri. Sıktılar. Verdiler Ya, şeýle. şeýdemde bir zat- Haram nadyn. Şurada bir zat var da, bir ýekece zat. Ýekece bir zat var da, bir başga zat galmady indi. Meselem men 8 dogan diýerler, dogan. Türkmenistan doganlar men berdi. 8 dogan da men çyksam dälim şu pikirimi aýtsam 8 doganam razy etsem, göze 8 doganmam, dur goňşulara däl 8 doganmam şoňa şu ýola razy etmeli birinji. Başka goňşy adam geçme, TikTok'dan çykma näme ýok. 8 doganyň razy bolandan soň goňşyňa oňa aýtyp şeýdip toplana gaýmasaň ol giňişden Yok. aljak bolsak gatyr gynany. Birinji özlüğüňizden başlamagy mümkin, başgalaňyzdan, doganlardan şondan başlamagy mümkin diýende. Sen bir zat diýsen başgalaňdan berem ýok diýse ol hiç bolan ýok da. bak yara bu katı kıyın oluyor ya etseniz Kıyın, mümkün de kıyın, getirýän Kıyın ýene ala. Olamaz. katı kıyın oluyor Herdir ýol sinak görmeli diýende herdir ýol. ya karan bak yara bunu gündeme getirdiniz yine siz ya ikimiz kafa dengi olup çıktık fikrimiz doğru geldi yine bize ruju top var ikimiz men sizi goldayan siz meni goldayan düşüncemiz bir gelen üçün Doğan bilen Doğru. Atan bilen düşünüşüp bilen bu temada yöne Ecem bilen düşünüşüp bilemokta. Yani yıllardır bunu çekeleşeceğiz. Şu ortağa koyup yani bu zat munyalı bolmalı derler. Dünyanın kurtarıcısı sen mi deyip şimdi beni bastıracak kolyen. Yönemen dile getirelim. Ya bu haksızlığa susan dilsiz şeytandır diyorlar ama İbrahim senin o hazırki cinayetçi topar dinimizde de var da bu vücudu biz emanet olarak aldık. Yani bunu sapasağlam tavşırmalı. Ya diyorlar da yurdumuzun içi suda, asman, yine gül yağlı yurdumuz var. Yöne sağlıklı beslenip bilyas mı? Her yerden tozan geliyor. Ne ağaç kaldı, ne bir doğru düzgün iyi biçki var. Onu tapsan bu yok, bunu tapsan bu yok. Hep yine içler yürümeli. Karnını doyurma için işlemek. İhsad için. Ya men diýjek bolýan mesela men näme çykmamazsam ol beýlik dogalar aýdy ulu arkasyň nämişiň var gümraşak zat diýenler hem bolýar diýen bar da on ýallaryň bardyr. Sesini çykarjak bar ýene maşgalasyny bir saklaýanlarym bardyr. Olam kulak asýanda olam diýjek bolan on ýallar ken muny. Maşgalamyzda olunma sağama diýip şunu etdik. Şunu etdik. Başka näme galandy? Himme adı geldi allar. Sağan görülen o. Ejenge taňır. Hakykatda olady. Näme etjegin? Sık geliyor. Ene ejengden gorkup kagyny gorkup hep şunu etdik de. Wagtyna şol adamlar öňe çykyp goh edip hakyny talap eden bolsa biz gülýär kaşymaly. Şolaram görme olmasa çağalarıma bulatlar zeper yeter zat diýip şu bizleri gorap odaýdaýdym kenler diýende. Olaryň hem kursana da gitdim sen. Munyalı gitmesinde hiçbir peydası yok Batıra. Munyalı gitmesinde hiçbir peydası yok. Yine de silen görüyoruz da biz. YouTube'da ne vardır? Marin Satir, Nurişka. Marin Satir, Nurişka etýändir bir çykyşyna YouTube'da vardır. Sen yanmasaň, men yanmasam kim ýatyrtyn bu garanky dünýäni ýa-ni? Doğru aýtdyň. Şol öwrüne jöle diýip gitdi-de ne şoňa çykyslandyň. Häzir men näme çykysyndan soň gidip deperler diýe badwarlar diýe, ýöne depsinler diýe. Görnä o diýip aýtdy şowa. O diýip aýtdy. O diýip başga söz ýok. Onu dinleň, birmin. Onu halk gülkü diýip düşündi. Onu halk gülkü diýip. O gatykda da gitdi. Maşakyt gören aýtdy, öyle düşünmedi. Öňünden aýtdy. Onu halk onu gülkü diýip düşündi.
Diýer ha, O häzir şoň meni sıkışdyrdım. şoň Gidip aýdan bir gaýtarak habar bilmedimi? bererler, diýeni bersinler diýe. Näme Türkmenistan 2 tane erkek bar diýe. Bire men Hmm. diýe diýenmi diýen, bire morluya eden net diýe diýe, Niýazfa diýetdi. Öne Dobra ýeke diýer. jöldi düşen diýe diýene, diýbilýärdi şonu. Şondan başga hiç kim diýip bilmedi. Şolardan Hiç başga kim hiç kim diýip bilmedi. bilmedi. Şonu diňmäň aramaýan şunu guruşkan näme diňe her ikisinde bir gerek diýe diýip şonu ýana. Hiç şoň diýsen boljak ekende, diňe. Diýen diýip ýöresegem, köp adam aýdyp ýörese, azık Ha. güýji etjek. Soňa waka diýer ekenler ha, näme meselem buýrup gelse de kendileri atlaryna ýaşyryp beýt. Aýo bilem sen gogorýa söýme. Mezur sen çagyrýa şuday görün beýtme ýaşylda diýip diýen okurum diýdi soňa waka. Каждый Oraydı, суд aydan есть iki доля tane. права diýerim. Herkedi ajan sözden ya doğru değil la. Öňünü bilip ajan. Onun için zat diýipler oklar. Men eşitmendim ama hökman tap beşçe şu nesbası. Yok, gaty gowy doýdy Nurişke, gaty başga da atlamaydy ya. Ondan diye pul toplap konserime geleniz için diye. Ona amaydı o. Paxtaýy o köp zatlar aýdy ýa. Kalfoda var çıkış edenlerinde. Dikkat oldu diye Mehmet yok ben de ködönüyor diye orada oturman diýip salatlara maý diýe ol aýlap dolap gaty o gutda da denek. Wagtyn. Bu şolanda 3 bar pul sonra gelen bilen sawuň gelen için aýdy ýa Allahy. Ha. Şimdi Bahtiyar ağa size bir soru versem. Şu internet meselesine en prosto yani internet meselesine çözüm näme bolup bilen sizin pikirinizçe? Internete aýtsyň ýa-da diňläp ýandan berem dogry aýdýaňa ýüregiňe jüm kop dora üýdäklerine hiç gepleşip bolan ýok, normal gepleşip bolan ýok. Üýdäklerine gepleşende adam begener, seviner zat eder ýok, bize gaharlarynız aga gepleşip bilmediň üçin gaharlarynız. Ona gepleşek bolsaň gaharlaryn ýaz. Begenmeýär. Onlara etnapda, welayatda sivil merkezler var. Şu tak barmallar, näme diýip ýaly ýykyp ýumrup şonu ýaly etmeliler. Geleleme ýygnama, gelelemiş biriňin tutum bäş sop ýapys. Ýygnetme biriňi mallarma, edip bolýar, şonu bayramalla etdiler, bir wagty bayramalla şonu ýaly boldy da. Näme bolup duran zaty goýarmaýam käler ýa aslynda bolmaýam kä. Ağam, şonu diýelim, sizler oturtdy Siemens firma oturtdy şu biziň aparatlarymyzy. Dünýäde iň bu haçsynatlar oturup Türkmenistanyň internetini ağam. Vay. Öldürü gitse öldürü. Siemens firma oturtdy dünýäde iň gymmat natlar oturup. Iň haçsyny, iň reme signal güýçli natlar oturup bizde oturtdylar. Men hewäti ýa-da işleýän ýollaşma da, ýa-da işleýän ýollaşma. Şol aýdyp berýär aparatlar diýe, aňyrmasy diýe, aňyrmasy. Dünýäde hemme döwletde bar ýokdurum diýe, Ýewropada ýa diýe şu demeler, bizde goýulan natlar. Orta Asyýa hemme döwletinde ýok, Orta Asyýada döwletlerde ýok diýe. Talap yok. Öldür, yürüyüt edilýär agamol. Pul töleňde men pul töledim ne şumy tutanok diýip talap etmenler. Olur onda tutturacak yerini öldür, tutturup görebiliyorum da. Ha o idi. Ya vallahi onlar görüp bilýär. Soňa mine şu Alparslan Doğanymyzyň aýdan dogry da men şunu özüm gözläp gördüm. Şu Türkmenistan näme diýär? Hey, şu ýerde şonýa cihazlar ýokmy? Şu ýer Türkiýede bolmalam da şonýa bir hile döwletiň güýji ýetmeliler. Meselem bir hile cihazlar çykýar ha, öýüňde goýsaň, mana antena zatlar bir zatlar çykýar ha. Şonu goýup nurjele Türkmenistanda şonu o zat ulan bollar ýa-da telefonu gepleşer ýa-da bir cihaz goýup bolmaska. Sen ol diýäniň ol tok köpelýän ýa-da dol. O asly ýok näet köpelçek. Yok, meselem Asly ýok, süýä näet köpelçekden. Asly ýok. mesela özler görüp bile özler käwä istese dinläp bile diýeniz ana. Onu öýleri köpeldiýär, köpeltmelerine. Eýmer. Mesela çok köpelden ýa zat diýjek boldy. Çok köpelden ýa zat diýjek boldy. Hakerler. Bana can gelýär o. Gerekeni köpeldiýär, mesela Aşgabatda bir saat gerekmi? Aşgabatda bir saat şatyp gerekmi? Hiç şu wagtynda köpeltýärler, soň ýene azaltýarlar. Şey diýerler. Şu Bahtiyar ağa size şu zat aýdyp geçen de özümün gözläp araşdyran zatym şu Türkmenistan Türkmen alem diýip bir kosmos uçurýar. Şonam Elon Musk'a haýyş edip, yani pul töläp
Näme Ha. dördüncü. Yani şu yer şarıdan İndaş'tan üçüncü Aha. mü dördüncü mü yörenge koyuyor. Yani onun çekiş gücü has güçlü olmalı. Ha. Yani Şol öz yani adını uçurtdu da öz burada adını Türkmenistan. Ova Türkmen Alem deyip uydu uçurttu ya 2017'de Ova hava. ova. Doğru doğru. Şu İndaş näme yörenge yerleştiriyor. Onun pulan kımmatraktır da has güçlü olması için. Ama Ha, doğru. internetten biz ulanýas. Hatta internete ulanmaýas diýsen hem bolýa. Çünki gürleşip bolan gaýy. Ya maňa ya seredin ha, beni var ya bu zatlar bu yayınlara çıkmağa ben yani susup oturup bilemok. Yani vicdanım rahat değil. İçim yanıp var Ova. ya. Çünkü ha, maşkalan bilen gürleşip bilemok. Yani bunu vatandaşların bilen bir orta atıp gürlüm buna bir çözüm gözlemesen başka bir çıkalgam yok benim. Şunu şu tayda dile getirmesen de. Ha, doğru edin. Ay. Ya bunlar hemmesine var ya. Öldürmeli. Direkt. Şolaryň tohum tiýici zady ýokmy Türkçe zat Türkiýe daşa ýurtlarda internet ulanmaýmy olara näde gelýär ya meýlim ka. Ama onların özünün bir özel nomerleri, zatları vardı belki. Yani teknoloji öste ha. Belki başka bir firmalar vardı. MTS belki öz için satın alandır. Ben de özlü olandır. Ongarak değil. Pulun orada pürüyamacaksın sen gidip dur. Pulun orada ben pul salla pürüyamacaksın dur. Gidiye. Katı Uğurlaşıyor. kımmat. Gımmat düşer. Olur da pul gel. Koy pürüyamacaksın koy Men yani. Bir diğerler Ha, var. Allah. men başka orada aýdy. Ana Güzel go bir pikirler WhatsApp atýan tüýýär, oglum. haker olunlar ýok. Şulaň şifrelerini zaten döwüp bilen haker olunlar ýok. Şuradan dinläp oturan olsalar. Şular murazyk var, ara herekete geçsinler. Hakerler Ha, bolmala sen bizde. Gaty öňde barýan bar haker bar oýunçy bar. bir gaty öňde barýan Nerede öwlet diýip hakerlin? Ha, Nerede samuçka hakerlin? oğullar bolmaly. Portajyny çekmek. Okumasam samuçka oğullar bolmaly. ýa şular girsin näşe hökümetiň memletine girsin şifrelerini döksinler. Bir näýe nur geli. Edip bolýar şoňa şu ýa-da mesela şoňa gysanna şifre goýýar şoňa. Inte signalam gysanna şu şifre goýýar. Şifreni döksinler şonu. Eş, Haker bolmaýar da oynadyklar girip edilmejek boldylar orada atlar. Türkiýanyň Onun içinde içinde zencilerin içlerinde bar, zenciler olarak Türkmenlerim şonları öwrenip da zenciler bar, hakerler bar, zencilerim. Şolar bilýär Afrika o ýurtlardan gelip şu zatly hakerçilik zatly bilýärler da. Näçe yani o zat ýokmy kan diýende. Bankomatdan pul çekip ýörler o şeýle biz o zaýdy. Yok hakerler doğan yurdun içinde edip bilmeyeler. Yurdun dışındakiler hem ilgilenmeyen bu işler bilen, siyaset bilen, yani yurdun içindeki kıyınçılıklar, bolup geçen zatlar bilen ilgilenmeyen. Onyalı haker makerlerin. Yurdun içinde de internet yok olan son ne edip sen kompüter ulanacak, haker olup bilecek. Mesela internetin yok ha senin. Kuru kompüterden Yo. karokka hiç sada yaramaz. Öyle bir sistemi düzdürler, öyle bir sisteme düzen kulağa kul. Niye okudık ama niye okak geldiler ki kulçuluğunu? Kul etmeyen. Ne beğendi? Değerli soru varsa da elini giyiş yurtta lazım. Gayet etmeli ya da. Aeroporttaki ali yüzüp talep etmeni başarmalı. Talep etmeli hakkımızı. Ne için yol yapıp? Ne için yol yapıp deyip aeroport düştürüyor geçen ay. Neye 3 milyon ettik? Talep ettiler onu. Ne için haberet oydular bir ayda? Keyin oydular. Şoňa edip beni şu talep etmeli. Onun için tehditler ya bir yerin sağaşına karşımalar. Her kim öldüğünden öyle hareket etmeli. Öyle. Aşan adam hiç mi geldiğini ama öyle öldür ettiler. Halkın öyle etti. Ayağlı. Gittiler. Deme Alparslan niye etti? Alparslan'a can geldi ya. Inde Hökman vizadan uygulanmalı diýär. Bara kaynaştırky da söýler. Viza uygulanmalı. Vizasy bolan ýok diýär. Dur Ha, portaj şuna içinde git var. geçeyim. Türme oğlu türme. Hakik türme ne? Ertir
Men toçnu bilemok. Ýöne Yok, to gol umumy çekti. Gol çekti. yo onu demeýän, onu deme. Ondan hem has elbet bir habar var. Şu Ey, näme? Berden gidenler oturma izinin bolsun, çalışma izinin olsun. Bolar hem deport edipdirler. 12'sinde gidilen adamlardan. iyi. Bak. Hakiki. Bunu detaylı bilgileri Eritir Havar kanalımızda çıkar. Şu maglumat beren adam yurdun içinden ağlap aydıp beri. Şun ýaly yok. Şu gün komşum gitti benim. Şu Atya, yan kreiste. deport olacak olsam ben gidecek derdi. Atya biledin. Şonda da polisler tutyadan uğradı. Yani çalışma izinin, oturma izinin hem işe yaramıyor artık. Yani yurdu düzeltmesen, nerede durup yurdun kemçilerini gündeme getirmesen, halkımız bilen bir araya gelip şu sorunlara çözüm tapmazsak, ağzı bir olmasak, yine barcak Bağır gibi bilen. şotaya. O inden bağır bilen etme oluyor. Bağır bilen. Deporda Ne? püp basypdyrmy? Ya Max sen edip bilmezler diýen de edilipdir. Menem hayran kaldım. Hayran kaldım. Türkiye devleti yani bunu etmene hakkı yok. Sen çünkü dokumentayle sen hem mezarın düzgün çalışma izinli işlemiyorsun. Bunu etmene hakkı yok. Beni edipdirler. Türkiýede men Nereye Türk çıkarım? bolsa Neden ýa konuşuyorum? Aňardan buyruk gelýändir. Buyruk aňardan gelýändir. Çok şeň jagly. Ne abi, vizan Şol. mı? Yok. Vizan mı? Deport. Ha. Vidanam Deport aňardan- Ankara değer vidanam ver. aňardan- Vidanam aňardan Ede- buyruk ede. geldiler. Haş etdiler vidan aňardan. Vizan Ankara'dan ajettir o. Ha o. Hem yurt Deport. gen kaldı. Aňardan edendirler. Yine şon ýaly boldu. Bahtiyar ağa. Hala bizim patrollarım gen kaldı. Sizin diye prezidentimiz başvurdu diýär. Abi utanca olay. Ha o. Ya onu Bahtiyar ağa öňünden mışını çıkardılar. 2 kepte, 3 kepte. Hava. Hiç kim hissat diýmedi. Ýa yok. Biz näme etsek bunlar bizden hissat diýmez diýdik. Hava. Yani şu Türkmenleri karşı bakıyor. gelen korkup onu iptal edip bilerdi. Sonuçta näme boljak da? Sonuç değeri yitirecek bu. Bu pikirimi iza serpiktiler. Bunlar indi menin üstüme hücum et başlayacaklar diye. Deyip korku bilen yoş iza edem atardı. Öňünden mış ayrattılar. Baktılar. Hiç kimden ses çıkan yok. Ondan sonra yola girizdiler. Ay. Ay bulurum. Nämesini ertir gitmeli işi akşam ýadak gele oğullarım üýüne bir mat pul goýberjek. Mana şu wagt akşam boldumy TikTok'a giresin, mana gires misal bize hemmem. Nä dogrum ýa? Şu ýerde şunu ýaly ertiýene iş o ertiýene işe gitmeli 5 mat pul tap çağlara goýup bolmazym ki o tarapam bar. No. Ses gitti diýen ses gelen. Ya demişlik boldy, näme boldy oğullar? Orta pikrat berin. Yok men komentler okudum da da. Aa. Doğru aydan doğru. Şulaydı senin komentini okudum. Şu adam tutup ýörler mesela etnämeler, polisler saklaýam şu adam. Ova. Şu gün menem dokumentsiz doğru mu aydayn men köne pasportta gelen şu gün hem näme çevirmenin arasından geçip kaytdım. Polis, jandarma, näme de merterde. Polis, jandarma, 3 tane bekçi. Alkid otuýarmy? Alkid otuýarmy? Yunus. Onu görmedim. Ben skuturda hızlı geçtim gittim. 2 tane Yunus vardı. 2 tane polis, 3 tane ne? Kim o? Bekçi. Aleykümselam. Maşallah. Aynı bir hükümet barcak yerine bardı. Bol gudullu ya. O gudullan ittir niye ağırcağını bilmeden. Şodan şu aç. Ne emetse ne emeden ne?
halkym kötü bilerkäm näme demden şu adamlary gırıp bilerkäm, azaldy bilerkäm ýa-da bir näer armal bilerkäm diýip bir näme diýär şo boldy şu şunuň hereketi. Indi Hmm. diňe ýamanlyk etmek bolan niýet. Başga hiç niýet, gowy niýet ýokdur bular tarkyň oğlum. Türkmen bunu yapar mı? Ne ala bulara yardım? Ne ala? Bize de Moskowa'dan Ama teklif onlar etdiler. Türkmenler Viza akşama verdirdik. ya. Viza verdirdik. Yok. Näme istek gorka diýip diýenler şu wagt. Ýene näme edip bolýar şolary? Başka Pikir işi edýärler gücü yok. haram. Başka işi gücü yok mu kanka? Pakta var aslında. Pakta var. Ay iýi agam halk ýurdu dötmek, halka ýylyna saryp iş vermek bilen olar mesul olar bilýän atlar iş bolmaz. Son diyen de abi ya. Halkyň sertepeli edip kötap bermek bilen ba iş güýjü. Kasımcalar yine oturmayayım kadar ya. Bir hasap ba onu Allah'ın atdan çıkarýarlar. Bir hasap ba Allah Taala şu hasaby atdan çıkarýarlar. On hasabyny gater edip berjek şeýle bir söz var da senden araljak bolýandan gorkma diýär. Sen Hudaýa tawsirandan gork diýip bir söz var. Senden araljak bolýandan gorkma, sen Hudaýa tawsirandan gork diýär. Allah sen jaňa jeda berdi adamyň şaky däller, ýani olar şu hasaby ýatdan çykarýarlar. Şu şeriatdan çykarýarlar. Öňe iň etaat ýerine bolmasa ol. Şonu ýatdan çykarýarlar. Hakik harama doňuz bular, doňuz. Kork edip beren doňuz hanadaky doňuz bolan bary. İyini haramladylar da anazyk ganyňda arasyr gozy bir oturup pikir edersiň ha halk barada. Bir ýerde otururdyň pikir ederdiň ha. Men gelip hälimden aýdan ýerdiň. Debenden dawanly sen haram bu adamlar. Hökümetde otururdyň. Şu edýärine goşulýan we içinde gowlarym madyr bolar diýmek men. Şu halky kötäp ezzet berenlere diýen. Gana haram, eti haram, lewdi haram, haram berden aýtdy. Başka men söz tapamam onu. Çok doğru aydın. Bizim yani geçici çağlar, onlar ne bileyim de çağlar gelecek yer bulacak. Çağlamızınki de aynı bizimki yağlı olacak. Ha. Olur bu açılamazlar ayı. Yok, biz öğrettik ya hocam. Bizi gördüler. Yani biz görelde olduk yani hissat etmedik. Sesimizi çıkarmadık. Şunu alıp onu devam edecek. Ütkeşlik bolar diye fikir etme. Yani senin hem benim hem çağlarım gelir yurt dışına çıkar. Olar çağlarına bakmak için yurt dışında eziyet çeker. Ben şolar çıkmasın deyip ben kayıttım da şolar çıkmasın çağal işlemesiler özüm işler gelin kayıttım. Olmadı çağlarım kulluğu utar geldi. Şolar işlemesin diye kayıttım. Bak yara senedim şu hazırki Türkmenistan hazırki sistem aslında maşkalan gowy yaşatmak için bir adam özünü harcamalı. Özünü odatmalı. Yani ömür boyu işlemeli. Daha sağlığını yitirip işe yaramayan ýagdaýyna çelli işlemeli bolýar. Maşgalasını biraz ayakta tutuyor. Son sen çağan gowy ýaşaýa ýöne onun çağalaryna kıyın bolýar. Çünkü senin toplan eken biçeniňe azalýar ya wagt geçdikçe. Yani çay kursan çayın könelýär, maşyn alsan maşynyň könelýär. Son ýere sen çağası edilsen ki o çağlaryň bakmak üçin yurt dışına çıkman bolýar. Kolxozun işine ben bakıp duraya atam. Bizim kolxozun işte bolinin iyidir içlerine kenayım ana desey. Bu intihar neydi? Kolxoz neydi? Okudurlarım. Turistik yürüyüş Moskova gidekeller. Moskova da turist olup gidekeller. Gezelince. Kurort. Şu yadıma düşende aydıp geçelim şu tutuklananlara dokument yok tutuklananlara gönü Antalya mı? Antalya perawete oturlanmış. Otayda ullakan bir açık cezaevi alı bir yer varmış. İçinde tekstil zat üzerinde pulu olmayanlar otayda Arda. İran Granis Arda'dır o. bilmedim. Şu açık cezaevi alı bir yer varmış. Ben gidip işledim. Sonra deporte edip koyar yerlermiş. Arda Han diye bir yeri var. İran Granis'te Arda Han. Bilmedim o çalışsana. Şu kulağıma devette.
Hakikaten gitti. Açık dizaylar var o arkasında. Şutayda Deniz Kan Go komment yazıp duran senin. Günden geçen günümüz Go bolar durarak diye. Hakikaten. Düýün näme ýaly gördüňiz mi? Putin'in ýüzüne bir desant gaç elbetdiýdi premo efirde. Aa. Aa. Helal olsun ona. Putin gidinni sen rap şerat ya demaldyran goňny. Ha, sen git heliň güle bolanny. Sen sebäpli nästan ýaş bolan öllü, ýaňdakylaryň bar bir haramlarda diýen ýaly jarňy statistika berýäňiz. 15 milyon adam türk bizim sanymyzy Russiýanyň adamlar diýdi. Özüm Ukraina urşu başlan bernästan ýaş bolanmaz öllü madalyk ýaş bolanlardan norlydy. Urşlaryndan bizim dogonlarymyz diýdi. Ukrainalar bizim naşy bratçy diýdi. Ey Putin ara sakawlap bilki wasta gepler bilmedi o gaç eret diýdi. Ýöne men bu videodan soň men nidi näme çyklar belder ýöne gelin diýdi men hem boýnum alym. Ne diýýär saňa diýdi. Ay men bilýän lat maňa diýýän käne diýen bolup geçişdir aýdy ýöne gaç eret pazar etdi onu Putin ana diýen desant. Gören bolsaň şonu. Daş etdi gaty begen nima ýüzü dömmeler bolup aşak teredip gaty maskara bollo. Ama men wagt geldi ýöne. O gitse bulangam näme diýär zyrya. Bula şoň arkan daýap otyrdy. Onu başga arkan tutjak ýokny bulan. Doğan ben şutayda bir temadan da şöyle bir soru verecekler. Bilmedik zadımı sorap öğrensem o da. Seret başka bir devlet mesela bir prezident diyelim. Başka bir devletin prezidenti gelip şona şutayna dakyara order mi? Näme zaten? Aha, Şutayna orada. dakyalar. Şonu takması näme many berýär şo? Şo başka iki devlet birine taksa değil de başka yurdunki gelip bir devletin şutayna daksa orderi. Näme Gelin many dakya mı? berýär? Gelin dakya mı? Gelip Gelin dakya gelip mı? gelip tak bilýär näme gelip. Ha, Yerine gelip ka dakya. söyle. Ya menem şo mihmançylyga barsa da şotaya, şonda daksa Aha. tamam diýsem. Yani öýüne gelip dakmasy näme diýmek many berýär? Men şoňa düşünmeýän da. Nirde bolly, bizde Küçücük- bolly mol. Yok, şu Özbekistan'da oldu da Putin Özbekistan'a var ya, Özbekistan'ın prezidentine ordeni dakya da näme ordeni verdik ya bu? Yani onun Bu orada ne Özbekistan öyle bir karıs lokma, küçücük piçik karıs lokma, küçücük kızılca. Kulaklı, Kızıl dört burada kulak. de Dört kulak bir hile bantik yazıklar taktı mı? o başa uyanırak bir zat. Ha, şolar dakılya yine bilmedi şol prezidentler bir duşanda ede şonya da takışyarlar birbirine bilmedi manisi ne onun bilemi yok. Dostluk doğalluk falan bilemi yok. Özel bir orada Yok. çirilen Ya hiç şu Olma yalı orası ina paranlardan ay doğum ne olan bileyim olman o Putin şu ortadaky döwletlere galini günjüň. Şona bilýän. şu bağlamak demek ortasında bir çirilme bantik yalı dört burç var özünden. Allah edil şu yalı. Bağlı bir hile el sıkışan yer olup ne mi burada? Piyoner ganstuk yalı. Allah menem şonu bilmärligim için bilýärler barmyka diýip kızıklandım da şu nämeleri bilmek için zaten. Doğru da kılıyor, o da kılıyor yani. Peki olan bolup seni satın aldım indi diýdi. Zaten şu Orta Azya devletlerine gelmez satın alınan. Azerbaycan hariç. Azerbaycan Ruslara boyun eğmiyor. Azerbaycan ben Türk diye Türkiye'nin yanındayım diye. Yo, ne Putin'in ne ola meni şu devam etse bilmän alan bir adam bolunlar. Onu Ukrainany ol girip doğrudan iki vilayatyny alyp onlara mı çıkarıp barýarlar. Döşüne kakıp diýerek döşüne kakan olar güýjüm yok ne orsetdi de. Adin atom ýara atyp bilýär, başga ütköş güýjü ýok enjo. Yo, onu da atıp bilmeydi. Onu atsa şu Avrupa Onu- ülkeleri Onu atlarlar. bir Tayindir at- mi? Olar mı atacak da? Ýadro hakynda bir zaýdyn. Şol gyzylyk knopka diýen ady bassyklary şu aynı wagtda olara da şu signal gelip iki birlikde gelýär eken, öňüne de gelýär eken. Şu batan knopkasy gelip öňüne murýar eken. Mesela hiç radarda hiç de saklap bir nokta. Gorunmak nemesi hiç saklap bir nokta yadro ýara diýenler. Huda sakladın. Ýöne birini atdy gelip öňüne murýar.
Ol hiç adam edip bilmeýär, hiç kim edip bilmeýär. Amerikada edip bilmeýär, ortaýetem Hatayam hiç adam edip bilmeýär ony. Öňlemetinden geçse eder. Bola menem ýok bolan ýerim günden diýse eger edibiler. Ýöne ony hiç kim islemeýär, dogry dälmi? O düşen Ony yerine edip 30 bilmeýär. yıllar 30 yıllar bir etkisi var onun düşe aysa. O Çernobil yarıldı ha. Öz özünü. Elemlemesi var onun. 30 illa çykan wagam, 30 illan kän gerek. Çıkanam yok. 30 yıldan çıkan yok şola o. Näme şu at näme 30 il boldy näme? Ona gaçak ýerasyma atarna. Ya 30 illan Çernobil kän var gerek. ya mı? Çernobil var ya sayıl vereceğiz. Ne çil oranlar. O nerede olamak o? Kaysi yurtların arasında? Çernobil'de oldu. Çernobil şekerde oldu. Hmm. Orşadın şekeri var. Çernobil nemesi. Ha, onu Sansa bilmeyen. ýarly otayda atom atmalarda. Atom stansiyası yarıldı. Şodan şonu etdiň. Aa. Ben şu Amerikan vatanını bilýändiňe. Yo Amerika bir atlanıyor yere mu? Yok o atılmadı. Oldu. Yarıldı özü bir öz an özüne stansiya. Ha, ha, düşündüm. Şolar ýaly Sonra bir Ukrayna ýagda. değişiklik olmalı diye. Sana iň düşman döwlet orsetdiler Iran. O bir samdyk gelip ilki bir jota gitdiler orsetdi. Soňra Merana bar. Iň sen iýilde iýjek döwlet ikisem. O anam bu. Geçmişde sana itin günü var kodan Iran'a morsetdi. İtin günü sen sağam gıran heleýiňem diýmedik gıran. Gowrularlar Baktım oraya çakır. lan. Baktım oraya koşkulardan, kitaplardan yakan kızıl başlar değilmiş o İran. Awa Iran ýenen mara olar şaýyrlar öldüren, olar musulman, islam diýberler, Ya musulman. kızıl başlar öldülemediler. Kızıl başlar yak yani. Onun düşüncesi tersine düşünce. Häzir Hudaý takdirden Iran şaýyn temäni ütkötýän mümkin ol. Häzir sen Kümmede 5 mağarada minutlyk, böyle 10 oldular. minutlyk, 10 minutlyk nikahy bilen, nikahy bilen zaten birini gowurdyň, şoňa ýarym saatyň bolsa, keýp edinçäň nikahy bilen. Bolýarmy ýa-da? Bolana mutany bir zatda. Hiç İslamda ýok olatly. Ya şol ýaly bolgusuz näme kanuny ters gelen atlar we İslam döwleti däl ol, kafir döwlet ol. Birinji halamanlarym türkmenler, türküýler. Bular var diňe ters hiç edýärler, ters. Halkyň adamyň bähwitini iş eden akdabylar. Diňe öz bähwitini iş edýärler. Namart ulan tak jolum diýär, bir uni ýaşaýyny gowy ýaşaýyny namart durup ýaşaýyny ogram diýerler. Haramda durup ýaşaýyny ýene ogram diýerler. Şu Orusları bütün dünya inköpem näme? Şu Orta Azia devletleri. Postsovet devletleri şu dünýada gözünde ulaldıktır da Orusiyet. Hani gördük Orusiyetini. Şu ýaly Türkmenistanyň uly bir görnüşi de häzirki Türkmenistanyň ýani halky da aç, köpse Wi-Fi hem ýokmuş köpeýlerde. İnternet hem ýokmuş daşy. Hemme kim telewizor seredýärmiş. Ondan sonra yine bombaladık yerlerinden unitaz, ondan sonra näme o? Klima var ha, havalandırma. Näme o şu? Kanseler mi? Kondisyoner şu ýaly zatlar orlaýanmışlar. Tanklarnyň hem sidoniýasy ýok, osu ýok, busu ýok. Şu ýaly ekende. Mesela olu görnüşi de şola. Kuşkuda gulluk ettim. 50 sany tank varsa şonuň 4'ü işleýär. Onuň hem nerede durup kalajagy belli de. He. Ay Allah, sen bir gora oturup hali Hudaý takdirden mana şu Türkmenistan çykyp uruşmaly bolsa, o bir hökümetdäki olanak muňa adama gonu gatça. Şu da bir günde 10 rete 20 rete etdiler ýöne uçol gatsalar halk kalar ýa-da. O Awganistan prezidenti ýaly bolup elini hallaryny gaçar gider bulara. Onuň halk kalar ýa-da halk kırlar, halkam näme? Şu agdal 40 kilo lajdar haýaly owadyň içinde beýlek çekýär, ýanýar ýereň soňra şu bolur halkam. Şu agdalaryna gitse. Hakika. Demal lazan gora otur uruş o Taliban gelmän. Allah ýüreklerini gowuny goýup oturandyr ha gelse. Sen bu alasamdy hökümetiň hiç sam edilme. Şolar we mankalap soňundan çykyp uruşjak. Mahtum Şoňa olup program yazıp. Mahtum olup program yazıpdyr ha. Kılınsy bäş dogan diýipdir ha. Kılınsy aşlar göteriler oluk bağlı Türkmen diýip. Şolam şowatlar deňlese degen bolmaly. Şondan soň yazandy.
5 fıprada kılınsa aşılar göterirler oluk bağlı Türkmenin diýip. Şu 5 doğan diş ağzı edilmezler. Reňli goşgusy wa, iki seterjen aýdyp beren. Orramsydan bolan haram hor beýler ýurdu bir ýandan ýyka başlady diýe. Orramsydan bolana bak, bolan jigitden bolan öle. Ýurdu bir ýandan ýyka başlady. Şoňam şoram jany ýani eken şoň döwründe bar eken şular ýalady. Ýöne has götürildi o. Şo döwründe ýok da ýazmadan şo baza diýer ýa. Görün dadyny aýtdy. Aa. Orramsy algy da hakykat. ýurdun başynda ýa. Hakykat ýazan soň adamlar ýüreklerine galýar. Komentarda diýär, ýani aýy näme ýurt gowa, näme şo. Diýdimi şol orramsy şo diýär. Diýin şol halky biýçi ýok. Öýde gowy ýaşaýa oň mümkin ýalap. Onuň o nemet diýerler, bäsmady emleýärler, zaten şolara garşy hereket et. Gadyryň närsýärler. It diýerler öňüne tüm koklany it. Hemme ýaýnada gelip girip çykýarlar. Azaldı on ýallar halktan gorkýar öýdeni artık. Adalan oklaýdy o. Propaganda işlerini alıp baryan adamlara öňem aýdyp geçtim. Şuta biri görse de 43 adam oturan bolsa şonun 40'ı şoňa saldyrýar. Sonra çıkıp kaçıp gidiyor. On ýaly adamlar ýaşatmaýarlar o. On ýaly ýallaklara, onuň otaýyn ýalap ýöreller. Halkymyz ýaşatmaz onlara. Ýa-ni biri geldi de sesini çıkart bilmän gitti. Ulan atjar ekenler deň soňuna. Sen özüňkilere hedirlemedik bize sen gerek gadyň ýok diýip informasiýa alyp ulanıp insan atjar ekenler. Atma kala şo söz ýer ekenler. Sen gelip özüňkilere hedil bermedik özüňkilere döwlükle etdiň bize näme ýerek bolsa, o bize näme wefa berelmiň diýip atjar ekenler. Şolara ýüzlenýänme şolara. Siziň hem toňmy şol. Şu Türkmenistan içinde yol olsa, içinde adam köpeme değildir şu aşklar, kene değildir şu onlar. Sana yol olsa, yiyenler var, para horlu, para yiyenler var. Hemmesi birbirinin iyi ya. Ne İyi mi sporcu, o hem mesela birinin sporcu yani şöyle değil gidiyor yani. İyi arkasında dururlar o şey. Dinle şolar bir septe aynen dur da bir septe. Doğru adam çıktı yüzünü var o sığırın tele geldi. Gördüğünüz maşonu levap bullar. Görünüyorsunuz öldürün diğer o levap bullar diğer o. Gördüğünüz maşonu. Tamam. Yayına geldi. Tamam. Ol ara ol başkalar da ol. Bilemek näme diýjim bilemek şoň ol adama diýer ol. O hi on diploma on edip da hakkan edip bolma diploma o söz o. Kim oldu? Gözüne yer oynayar. Näme diýer? Gözüne şoň. Korkup diýdirler, korkup etdirler onu. Şu video var mı? Ha yok. Var olsa da Ulan aýdyp oturuyor. Yok. Näme diýer? Ayda tuka gözüne görüňem gözüne. Oynaşy näme oynayar. O levap bullar diýer er tarlar içinden aýyrýan diýer, garanam diýer, gyrýan diýer. Men birini görsem öldürüp gömjek şu taýda diýer gabat dildi diýer. Az durup tap beren şunu. Türkmenistan için Adres verelim da. Ben sardım. Sara değmiyormuş mu? Türkmenistan için ne olaymadı? Ama her halde ayırmalı. İçinde niye akkalyan de kanalım kırmalı. Bizler kalmalı ne sarlı? Oho. Her sarı oldan arkayın. Olay yok den abi. Assalamualaikum ağam. Bağışlan sözünüzden kesem. Oğumunuz o pişeyim ben. Aleyküm selam. Ben nerede olmadım? Ayeti verdin ya. Taptın mı videosunu? Az dur tap verem. Bize görmedin mi videosunu? Eğer sağlar kalmalı. Eğer sağlar kalmalı. Livaplar ölmeli. Yani. Onları bunları koy ditne. O hangi toz var ha? Niye olar demesine gidiyoruz ya? Murat Doğan senin
indi her yayına gelenlere sorayan da şu internet meselesine öz pikirin, yani onu senin aydanıp düşüncen yeterlik böyle. Neme düşüncen var şu internet meselesinde işlemeyenlik barada. Nemetse oluyor. Agam men başlan sözüňe mallumken gurrungyna goşulmadym aslında men özüm oğan Türkmeni özüm Antalya'da işleyen sizin sözlerinize goşuldum. Mala da Ya iş o yakın gurrungyna gepler. doğru men Türkmenistan'da tanışlanma ağamym şo ýerde ýaşaýar ýöne. Şu gün inanmarsyňyz agam öpeň ide hiç bir opşy gürleşip bileme. Ni WhatsApp'tan ni Emo'dan Ha. gat problemler ağam var. Ýöne men öz ülkemde ağamma çağalym aňyrda ýaşaýarlar. Şo ýerde gürleşýände ýöne Türkmenistanda gürleşip bileme dogrymy aýdyn ağam. Onda siz aparatınız getirin ya bize Ankara göçerler. Ya doğru diýäňiz internet başga ülkeleriň hemmesinde bir Türkmenistanda gat problemler ağam. Bilen bilýän gördüm şu Owanistan'da bar bize üstümüze geçip gepleşýärler. Ortada bize galýar sonra. Ya Bizim ýalňyş ýerde düşünme ağam. ikinci yurt biz ekenimizde Koreýadan sonraki. Tapdym. Ha o ikinci. Gel bak Tara, Owan kardeş. Her günüm gowy tutýanmy? Ha? Yaşar yurtda Türkiye devletine gelip Türkmenistan'ı uruş olacak, o Türkmenistan'ı uruş olacak, o Türkiye'de maskal olup versin. Erkek olacak. Bayır Türkmenistan neydin korkun, kalmagan, uruşun. Özüne var, Türkmenistan özüne var. Türkiye'de aydın pat. O başka bir aýt berýär mi? Gözün seveyim. Atşan da o tayda adamla goýdy, uruşlar, Türkmenistan uruş olacak böyle. Niye taşlar yurda gidip beýdi? Kelýär, düdük der o sizin o. Kelýär, var kalma diýär. Kanada Hayır, devlet hem gazap kararı ödemesin de o kalmadan da Rusya'ya gidip ettiler mi? Öz yurdun içinde ettiler o kalmadan. Sen kellerim o da ne yapmak diye sordum sizi ben kellerim aparatını da eğer sartıp bana kalfi yolunu çek görecek bunu çek öyle yoktan ne çek görecek yol edip pidaran millet deyimiz ki bu tonun olmayan bir hele bir toplu sıkışıkta korkmanız var ey. Sen korkmayanın git tutmuşlar götürür çok diyorsun gayşası bir daha bakın 10 para mutlu. Türkiye'de korkmağınları. Bir tutmuşlar için korkmağınları edelim davay değil. Bir ayda da o sezonlar kimin şeyleri yürüyen yani. Gatı bir ayda. Gatı ortamda çalı ortamda mesele şu diyen yüzüme. Bu halaslar özüm. Özüm halaslar mı? Ne var çek Ya adam. Halaslar benziyor ama. Uruş oğlan. o zaman o halaşlara benziyor. Halaca o. Onyalı marlı onyalı geplemeyle marlı hiç yer sakat yerden gepleniyor o onyalı hiç yer gepleniyor. Ya marlar onlar gülmeýär ağam. Yok halaşlı. Azrak ne Ben yapsın son günü geplen verin. Astım taktavalardan ağam ýöne doğum taktavalarda doğulun soň bäri ogana geçipdir kakymdagy Aşgabatda bagşçylyk eden öden ýa-da tun şagirdi bolmaly kakym. Yok, o arzu yakın etýär etdi. gitmegi zat. Ýöne maryň türkmenler ona gürlemeýär ağam. Bu Tahtavazların gürleşinde bilýänmi? Yani işleşin Tahtavazlarla. Taktavalar bor zat diýip şonlaly näme gürlep. Bizimkilerim Murat şonda gürlep. Owan kardeş. Sizler para gönderiyorsunuz da el paradan gidýär paranız. Näme gelir sizlere bir göterýän adaldyr. Edil bizimki aldılar. Yok berde öýümüz bar o ağam bilen göçüp gelen türkmenlerimiz bar şolaň hasabyna ýatyrýas IBAN nomerasyna soň aňyrdan marketleri we ejelimiz haklamyz aňyrdan olar berýär da. Ha dolar giden yok değil mi? Bir dolar ozaydığınız yok ha sizler. Yok dolar transfer yok. Indi
Murat abi size bir soru verecek de şu soru ama sizin görüşünüz neyle? Şu Afganistan'da internet düğünden kesilse neyle olardı? Halk ne mi ederdi mesela? Avtomatlar var olur. Avtomatlar ama varındı. Bilemok da ağam men näme diýsem. Ay O ýagdaýda galardy bolup hal gördüňizlermi? ýok o ýagdaýda bolup göremem diýme 5 ýyl boldy Türkiýede işläp ben ýani Öyle mi? onda bir ýagdaý ýok. Täze gelip başlady aslında Awganistana da men okuwda Aa. döwürlem şo wagtlar gelip başlady. Ola Yani mecbur oldunuzlar ha? 2012'de 2011 şu töwereklerde folna internet gelip başlady. Hmm. Afganistana giriş çıkış näle agam diýär. Aýynda köprägi türkmenler gelýär ogallar ama gelýändir ogallar türkmenleri ýigrenýär türkmenlerim oğalları ýigrenýär bana gaçak gelýärler köprägi gaçak giderlere gymmadyrak berýär şu an $420 bilediň bahasy Ankaradan gidip oty İstanbul Ankaradan ýöne normalna $200 $180 şonda aly bilediň giriş çykyş problemi da gaçagym gidip bilýän ýokardanam gidip bilýän. Yok orada diyen uçakta olam. Hawa ýöne birinji ýigrendikleri şu türkmenleri ýigrenýärler de ogallar sagyny bilen ok. Köp tatlanda probleme döretýärler. Öldürse de hiç kim isat diýen ok. Bilen öýsü marçak obamyzdan marçak taktabadarda da var. Biziň öýde obamyz ogan marçak ama şonda 40 sany jywan öldürdüler. 25, 30, 35-den aşağı ýaşdaky jywanlar barzam öýli çagaly. Çagalar hor har bolup. Ýene de şükür öýde obamyz hemmemiz türkmen ogan salamyz ok. İçimizde Taliban bolsa da hemmesi türkmenlerimizden. Am deryan boyunda oturýaňyzlar mı ya? Yok Murgap deryas marçak taktabadar diýip eşitdiňler. Am derya Özbekistany diýär ol näme ýokary Tazikistan Özbekistany diýär lebaba diýär am derya. Ha. Owanlar türkmeni odar türkmenin golasyna gelen soň ýigrenýär. Şolong aslyny ata-babasyndan gelýän ol türkmenden gorkup edilip giden owanlar oda. Bizim obamyzda bir näme bar biller näme gala diýär bir obamyzda galay Hawran diýerler. Şonda türkmenler bir wagt ýaşap geçen şonda diýip taryhda şonda diýip geçýärler de. Aha. Şonda ogallar şu sizin diýişiňiz ýaly türkmenleriň elinde ýaşanlar şu wagt Herat diýip bir uly welayat bar Guşga diýär. Herat diýip şonda da ulu gala ba uly mescit ba şolaram türkmenleriň nemeleri bar şo ýerde. Yani nişanalary görünýär türkmenleriň şonu. Taýp owan milleti peştunlardan ýasady. Peştunlar bilýänsiň, peştunlar olar o bizdäki buluşlar ýalak bolup bara bir hemme diýmän ýöne aglamasy olan gaty haramlardyr ol. Ol adaby malçylyk bilen bilir yani. Owan. Siz bäri işlemäne gelip başladyňyzlar ha? Şu uruşdan soň geldiňizler ha? Işlemäne. Yo men 2018. Yo sende halk. Yo sende owan. Dinleýän agam. Şu owanlar var, şu wagt senden başga gelen owanlar var, şu wagt köprägi uruşdan gaçyp gaýtdylarmy ýa maksat işlemek, gün görmek, hojon aýlamak üçinmi? Yok. O da ýok agam uruşdan gaçyp gaýdan hiç kimem ýok. Ýöne açlyk ba, hiçbir döwletde bir hissat ýok. Şondan maşgalatyny eklemek üçin gaýdan barsy bolmasy hiç kimem uruşdan gaçyp gaýdan ýok. Soňra ne aýal gyzlaryna özleri ruhsat bermeýärmi, olar özleri gaýtmaýarmy? Aýal gyz owan hiç berdi. Az gördüm de aýallaryna gyzlaryna şonu diýjek bolýan. O hakynda agam şu owan türkmenler ýa owan paşturlar her kim bolsun gaçak gaýdyp bilenok. Aýal maşgalalar ýörep bilenok. 20 gün 18 gün bir aýda gelýärler. Düşündüm. O ýüzden
gelip bilen oklar. Şimdi Şu burada da edip geçen de şu da Türkmenistan'a izine gelsen Bolanok mu deyip yazıptır da Seret bu Türkmenistan değil Murat Doğan'ın yaşayan yeri zaten Türkmenlerin toprağı o da ya. Afganistan'a değişli olanı Hawa, bilenem. Türkmenlerin özlerinin hawa, yaşayan toprağı. Alparslan sana da burada da edip geçen şutayda Doğan. Şu Afganistan'daki Türkmen doğallarımız Türkmenistan'ın içindeki Türkmenlerden Türkmenin tarihini has kovu bilýärdi. Çünkü bizim tarihimiz silindi. Bularda alfabe ütkeşikliği olmadı. Yani başına bizimki al diktatör gelmedi. Şoň üçin bunlar has kowu bilýär bizde tarihi. Häzir bar ene Bağlarında Hırat Mezarı Şerif Awganistan'da iki Ben vilayetimiz var olanlar. Eýranlarda iki tane vilayetimiz var. Türkmenistanyň şu Stalin döwründe Eýranla Awganistana berilen şeýle berilen şoýa biziň ýerlenmez. Biz häzir bara biz dowamly ýötenmeli döwlet dolanmagynda şonu alyp bilmeli ýygyna. Biziň gatty territoriýamyz uly bolmaly, biziň häzir 800 000 ýakyn territoriýamyz bolmaly, 800 000 kvadrat kilometr. Şu wagt 4 çoğunlukymyz da. kümmet oturan yer bizimki olmaly. Kümmet var ha, maktum bolup kagaýdan. Ama Mağtumur'un dehler Mağtumur'un madarını üçün tasarda gal. Mağtumur aslında yurdumuzda gömülen öne berilen Astalin haramlarda İran'a ovana beren yani Uygurları Hatay'a beren Stalin'in adam ol hiç ilneme olmadık da olan bir hürriyün uyru olan Stalin'e. Set kalan alıcı çeken de. Mağtumur'u Çoğdurhan avdırlar deyip ağalar vardı. Şolar yitiri Ahmet Durrani bir padşahy olan owannyň. Şol ilçe gibi uğradyň maňa men size kömek etjek gydyr başlardan size halat etjek odal maňa Türkmenler köp kömek eden diýär. Bular hem näse adamdan ibaret topar uğratýarlar. Ahmet Durrani, şonu Ahmet Durrani adamlary bilen şolar hiç ýol ýok. Ýok yitirýärler şolary. Şoň üçin Çoğdurhan üçin Doğan avdyrlar niýe demeksen tutduğu Doğan avdyrlar goşklary vardyr. Türkmenler ýok. Ol bir wala hiç wagt nimediler milletler öňden gelýär düşmanlyk olar bilen. Gan düşmanlygymyz wadyr olar bilen. Ýöne şu owan nemeler daşyrutda Türkmenler bizden gowy saklaýar milliligini hem dogry aýdýan taryhy moýlary milliligini hem gowy saklaýarlar. Maktum boýla gowy saklaýarlar. Hawa murat dost hiç wagt asymile bolmaň öz milliligiňi saklayan gelecekde ne olur ne olmaz bilip bolmaz. Türkmenistan Osmanlı nemet peredasyny gördüm men Türkmenistan hakiki territoriýasyny gözü dağır. Katolik o territoriýamy bilen aslında. Doğru men sizin ýaly bir ýokary bilimim ýa neme tarihten kän okumadym okasam da oganyň içinde okudum aýty bir sizin aýtdyklaryňızdan kän bir dogry bir belgim ýok ýöne eşitdim şonu alyp doğru diýäňde biziň oturan obamyzdan bir wagt Türkmenistana degişikeni şonam aljak bol biziň türkmenler biz Türkmenistana degişli biz Türkmenistana geçşek biz ogallar şöýtýär böytýär diýip ýokary aýdypdyrlar ýöne olam Türkmenistanyň prezidenti istemendir şu Gurbanuly ondan şöýdip ýene galdyk şo ýerde bolmasa biziň nemämizem näle diýsem granizmizem belli Türkmenistanyň kadymyski granizi belli. O ýöne ýolu var ýöne son ogan türkmenler biller bozar öýder yitirer zat diýip şöý gorkup öňüne geçirmendir. Biziň ýaşullarymyz şöý diýip görünmerýärler. Indi Alparslan Oğlum Albanyň düşünjesini zat alyp näme diýdiň? Haýdy bir. Soran vardı da. Şimdi häzirki döwürde tarihi tapıp doğru tarihi okumak gatkyn da sebäbi her kim öz peýdasyna ýazýar da tarih kitaplarına. Her ýurt öz peýdasyna. Men okuduğuma göre näme şu Afganistan'daki Türkmen doğallarımız bilen Türkmenistan'ı bölen wagty şu Afganistan'ı İngiltere kaç ýurt olara İngiltere'nin gol astyndaken. Doğru. Türkmeni basyp barýar, şo taýda İngiliz diýerler, Inglistan diýerler da aslında şöyle. Doğru. Britaniýa. Hawa. Soňorsa geldi. Orada Britaniýa ikisi şo taýda
Türkmenistan bilen Afganistan'ın Yok, graniçasını belirleýär diýip gapdym. Graniçden paylaşýarlar, yok paylaşýarlar da paylaşmadylar da näýli o paylaşylan otam daşy paylaşylan otam bizim territoriýamyzda aslında. O soň Ha. Stalin döwründe Stalin başgaça çyldyryar eýem näçe ýygnaklar bar bilen Eýranda onda munna bir kan nemesi var 2-3 uly ýygnak geçirýärler şonu kartany paylaşýarlar şonu berýär o anara Eýranlara bizim ýerimizi berýär. O Mao hotaylan başlygy Mao da neme Uyguristany berýär, Uygur türklerini berýär. Taýda bu milletler gormak, genetmek pikiri ýok ol adamy. O lider däl ol, haramlady ol. Ol ýöne ikinji jahan uruşunda da bar, ikinji jahan uruşunda da ol Stalin alyp çykmady o taýda. Türkü halklar uruşup şu bizim atalanmaz özbeklerim, gazaklarym, gyrgyzlarym ne. Ýöň hatarda goýduşlar emeden. Şolaň näýli adamlygyny bilip. Musulmany öldürdi. Köp gırlar ýaly etdi, köp gırlar ýaly. Musulmany öldürdi. Garýaç ýerlerde goýdular, köp ölür ýaly hemem hüjümden atdy. Aýet näme? Türkmenem näme gorkanok da gorku diýen zat ýok da o türkmeni odol. Indi şu wagt bilen gurun edemokman, öň kurun edýän. Öň bilen atalamada gorku diýen gülük gider ekenler uşa gidenlerine gülük. O iki tane kolwan bir oba ýine ýar ekenler ol Eýranyň zadyň oglaryna Alaman edenlerine. Gorku diýen dagym başga sözüň alnym. Bizim obamyzda bir ýaşly adam çykan, gelip ogallar öýüne giren. Ondan ayallara da gelip öýe gelende howsuna giren. Girende elinde avtomaty bar eken, avtomat çykarýa da ikisine öldürýär bolan. İkisini öldürýär da tuvalete da tuvaletlere mol bäriň tuvalet ýal däl da o çukur guýy gazylan. Şoňa iýberýär iki santyna. Ondan öýdem çağılan zatlarını goýup bir Mazar Şerif tarapy Türkmenken da o tarapda. O tarapy näme bizde general dostum diýär, muňa dostumyň ýanyna gaçýar, o özbek da. Oňa ýanyna gaçýar. O özbek oňa ýanyna gaçýar, agam demene şuňa işe edip geldim diýär. Sen ýanyna sagynanmasam başga bir nire gitjek memlemek Türkmenistanam koýar adamyny, Graniçdan neme sallatlar. Öýüp Türkmenistanam geçip bilen okşy dostum ýanyna barýar, dostumum ýaxşy edipsiň diýip muňa arkasyna hakyp medal berip, sela berip, muňa hemme zat berýär. Onuň şöýdip biziň obamyzda näçe wagt uly bolup galýar. Barsan uganam salan däşo türkmen. Ýöne ahirinde iň soňunda şonu ugallara satyp öldürtdiler. Şonnaly bir jomart ýani bir gorkak däl diýseňiz şo aklyma gelýär-de bille 90-njy ýyllarda bolupdyr şo. Millet ýok eni, çaýkeny o wagt. Allah mradagam adys, Allah ulagam şoň aty. Ýok, on ady hekim bolmaly. Komandan hekim diýerler, Kerimhan diýen birisi, o bolsa Türkmenistana gaçyp geçen, şu wagtym Türkmenistanda Aşgabatda ýaşaýar. Agamyz menkä wagt gürleşen. Ýöne şol bir jany gurtaryp galdy şol. Sağlar Türkmenistanda. Ýaşul gorýar eken o ýaman ýok bolupdyr, ýöne şonu mesdim men o wanlardan Talibandan gaty gorapdyr näçe o wany. Ýok kaman nemes bar eken rotos sady. O nemesi var bizler nemesi näme kasetesi var bir wagt uyduda kasetesi bolýardy şonu görýärdik bizler. Bir goşunna garasaň hemme türkmen ogan ýa-da o bir şey ýok aslında hiç. Ogany aslında şu oba salmandyr. Ýöne şu wagtlar ogan bamyşyn diýerler mene gidip göremek 5 ýyldan bäri. 300 san ogan bamyşyn diýerler. Indi seredin. Şeýle bir hatta musulmanlar hatta da hakys üçin uruşa gidenni adam şonu ölürni janyny çykany bilen okmuşyn. Yani can çıkanına da şeyle priyatını çıkıyor diye. Şehitlik mertebesini alýar-da o dünýäden garanti cennet. Şu atlar göz ýetirýärkenler, urşa gidenini, toýa giden ýaly begen gidýär ekenler adamlar, urşa gidenini. Ya şoňa hakda düşün, görüşenlerini begen gidýär ekenler. Şehitlere ölüýi men olar diýip, onu bilmersiňiz ýa Allah bir Kur'an-ı Kerimde bir ayetinde. Şolar ýaly, olar şol ölüme giden eken atalanmaz. Şu an sorar bolsa bu hökümetin bir günüm ýaşamaz men size aýdyn. Şu adamlar şu an bolan bolsa bir günüm ýaşabilmýärdi bu hökümet. Doğan sereder şimdi şu Afganistan'daki Türkmen doğanlarımız yine
yattan çıkarmayacak bir tarih yazıptır da aynen. Hiç olmasa dünya adını belli edip biriktir. Yani Türkmenler, dine Hmm. Türkmenler Olmastan'daki. Hani Suriye'deki Türkmen doğalarımızda tarih yazılıdır. Dine Türkmenistan'daki Türkmenlerden ses yok. İngorka bizim Türkmenistan'daki Türkmenler öyle yani. Yani Türkmen bir eciz millet değil ezi. Ben bir alıp var No. o Türkmen, Suriye'de Türkmenler. Türkmen Şivesen dünyada nedir biz ne ziyalı açıdan imkan. Gürler'dekilere, Suriye'dekilere. Nedir biz ziyalı Gürler, O Sultan Suriye'dekilere. Bardayden ay neyin bardayden Sultan Alparslan'ın koşunu gelip Anadolu'a kapını açmadık o da Türkiye'de bardar bolmalar o berdi o. Berdi häzir No. taňa maňa gowy ýetmänçi işen olup dur da benim adamlary. Şo gelip şu taýyk şol Bizantlary ýeňmedik bolsa Türkiýe diýip bir döwlet bolmalylar berdi. Ermenler bolmaly, Rimler bolmaly, Yunanlar bolmaly, Kürtler bolmaly. Ýöne Türkiýe diýip bir Konstantinopol. bolmalylar. Şol adam gelmedik bolsa. Şol adam kim? Konstantinopol. Türkmen. Şoň goşuny kim? Türkmen. Şoň kapitanlary kim? No. Nemeleri kim? Türkmen. Türkmen eden şu Doğru zatları. değil. Türkmen dünya özüni tanadan bir wagtagam 5000 ýyllyk taryhy bar Türkmeniň ýani agdy birçe götü Inne bol berýän. manfaat. O inne bol burnusu mükdarat diýip bilmän aýlyp bir millet torluk ben. Aslında dünya belli neme bolan. Dünya belli. Rim imperiýasyny yıkan Türkmen şu Sultan Alparslan. Rim imperiýasynyň iň soňky nemesi şol Bizantiýa. Onu kasır ýaşan ýa Rim imperiýasy. Dünya dörap iň guluk ýaşan Rim imperiýasyny yıkan Türkmenler. Doğru Sanadan değil. kän. Türkmeniň bir asyryna girseň de bir 100 ýyllygyna girseň şoň ýerde 10 ýylla gurrun etip bolar. Şoň eden gahrmanyny duran döwletlerini. Döňe bir 100 ýylly bir asyryna girseň bir 10 saat 10 ýylla per gün peredaş etip bolýar şonu. Doğru. Türkmenler derken ýöne şu wagt koymadylar agam. No, doğanlar indi yayınam öçrele. Ruhsat derseniz giyeceğim boldu ertiremmenze iş. Ata Doğru vatan agalar havada programması ýokturdy. bağışlan ýyjany rahat bolsun. Takip aldım sizi. Habarlaşıp duruz. Ýyjany rahat hem Bereketle. beňle. Bereke. Eyvallah. Allah'a emanet olunlar oldu. Malades oldular. Malades. Tamam, Selam agam. Hem Öyle, beňle sağ olun. sağ ol. Sağ olunlar. Sağ olun. Sağ ol. Doğru.